We soňky aýatda näme? Muňa Sureý Nuruň 60-njy aýaty. Hawa, bi garry heleýleň hakynda. Garry zenanlar bar, käwagtda Hezreti Omaryň filmini gözläpdirler, Hezreti Omar razyýallahu anh bir däne zenanany bazarda mesur goýupdyr, falan edipdir. O meger şerigaty bilmeýän ýa musulman dogan, garry zenana bir ejaza bar. Şu ejazadan istifade edipdirler. Wal kawaidu minen nisai llati la yerjuna nikaha. O bir otura zenanalar bar, otyrlar indi. Ýa la yerjuna nikaha. Nika umyt ýok indi. Feleyse aleyhinne junahun en yedagna thiyabahun. Indi şolar gelip perdesini aýyrsa, jelbabyny aýyrsa, jamaada şolara ejaza diýipdir Allah Taala. Şolaň şu suratyny azat gezmekligine näme? Ejaza bar musulman dogan. Gaýra muteberrijatin bizine we yestagfifne haýrun lahun. Eger şu garry zenanlarda jelbaplyja, çadyrlyja eline gap elli ellikilje şu suratynda gelse, Allah Taala şolara-da şo gawy diýipdir musulman dogan. Hesap et görde, wagty Allah Taala garry zenanalara Garry heleýlere-de Allah tebarek we taala ýüzi-gözi örtügli bolmaly, jelbap bolmaly diýip aýtýar. Ol jawan zenanlaryň hakynda Allah Taalanyň nagadar aýdan keminiň gaýymlygy belli bolýar musulmanlar. Ol ýagny garry zenanlara bular-da şeýtseler gawy, awala garryny gözläp berenmi? Ondan sonra-da ýene bir gürrüň, garrylar baýat olgu bolmaly musulman dogan. Garrylar baýat sermeşk bolmaly. Kenäme? Başga awunjaklar görüpdir, şolardan öwrensinler. Hä, şu hijap diýen mesele musulman dogan şeýle bir mesele şu diýip. Onam ýaňy başda-da gürrüň geçdi elbetde. Garry zenana salam berse zat etse, ony ahwal purs edeniň zat edeniň, munda bir muşkil ýok musulman doganym. Elbetde den garry zenanalara şu forum giňişlik bar diýilende, garry zenanalar-da dahy çykanda awratyny kökelmeklige ejazy ýok. Şu namazyň özi awraty bar-a şeýle, görünmeli ýer bar. Şol awrat her wagtda zenany örtmeklik farz musulman dogan. Her wagtda diýen men dahyl çykanda. Her wagt her zamanda garry bolduň, ýaş bolduň, oň hetmin şol barada hem örtülmeli musulman dogan. Emma bärki wagt zamanynda garryjypdyr, dahyl çykanda jelbabyny aýyrmaklyga ejazy bar. Awratyny açmaklyga musulman dogan bir hiç bolmam muň hakyny barada hem ejazy ýok. Otam şu taýda inşallah taala El ele bereýli, gaýrat edeýliň. Şu yslamyň aýtýany, şu Kuranyň aýtýany, şu diniň aýtýany musulman doganym. Şul eger bara hem şu zatlary biz raýat etsek, şu zatlar biziň dinimiz, dünýämiz, ahyretimiz, namysymyz, hemme zadyň hefazaty şunda. Bir zatlar bar jamaada şu wagt diliň alar ýalak diýä. Gelýär tarapyň Gyzy ýüzi-gözi açyk gelipdir jamadan. Barha piş gelip dur jamada. Yslam gelipdir, Kuran wagty Allah tebarek we taala Pygamber sallallahu aleyhi buýrupdyr. Biziň abraýymyzdan çürimşi. Gelýär tarapyň gyzyny barha ikisini alýarlar. O wagtda ki Photoshop diýip bir bela çykypdy. Internetiň üstünden bir zadyň üstünden müň bir zatlar dogrulaşdyryp barahym. Şo eýni şoň öz gyzy ýaly gyzyp jamada şony paýlap goýberýärler. Teleke film bejerýärler üstünden. Nämeden üçin bolýar? Çünki hijaba surat näme raýat bolmapdyr. Çünki jelbap musulman dogan raýat bolmapdyr. Allah hemmämize towfyk bersin. Wessalamu aleýkum we rahmetullahi we berekatuh.